Adında naýdyp oturmaýyn, gereklerini kädiýän berdi. Ne dostluk, ne eden peydan hiç takonon oken. Tok eşitipdir. Meňe birinji gedek şonu gördüm. Ýöne eşitemokdum, öňümden çykmady. Biyala giçski bil. Başga söz tapmak sebäbi olar näýilek? Olar ne şu maşynyk bolaýmysyn ne TikTokda da maşynyk başwat. Assalamu alaykum. Bugün yaman gyzykly tema, polu interview, polu podcast. O orta we kiçi telekeçilik, ýa-da telekeçilige başlayan adamlar üçin, daýyly boy adam üçin şu tema gyzykly bolarmy diýen mehmançylykda Ferhat Ataýew. Ferhat Riçler özüni tanışdy. Hem mesela men Ferhat Ataýew, özüm dizayner, hem de SMM işlerine diýen. SMM işlerine diýen. Aw. Men Ferhat'y 3 ýyl bäri tanýan seni. Aw. Arada bir mesele boýunça işleşeliydi, magazinler var, şu reklam işleşeliydi. Maňa bir gyzykly zat gurrun berdiň. Aw. Şuňky temada maşynikler barada bolar. Inni maşynistan bir görlüşi var. Ene şunu ýaly Ferhat ýalap, men Ferhat 3 ýyl bäri tanýan, zähmet bilen pul gazanmalyan kellesinde pikir otýar. Şular ýalap oglanlary ağlap pul gazanjak bilen adamlar barada. Şo suwçy bardy gurrun berdi, maňa gurrun berdi üçin. Bizim şol işleyen, SMM işleyen yerimiz var magazin. Ana adında naýdyp oturmaýyn, gereklerini kädiýän berdi. Şo taýda jaň gelýär bize. Onuň klient jaň edýär. Alla ýanymdaky dost oglan gurlaşdy da dedi. Özüni tanıştyrdy da dedi, ýa-ni adam biraz udograk gurlaşdylar. Men bir wada geň gördüm, soň telefony goýdy, begenip näme bol diýip sorasam, ay bir gowja da ýa klient geldi zat aýdyp berdi begenip. Krupny zakaz bol. Aw, krupny zakaz. O näýliýsem, bilýän jaň eden adam diýe özüni şäherde tanalýan moýkalaryň biriniň başlygy diýip tanadýar. Men şo moýkaň başlygy diýenim sizden näme ol dükanım avtobedegler zatlar satylýar, maşina degişde. Sizden näme haryda aljak, ilki azraň aljak diýe soň halasam günne günaşa diýen ýaly fewdaňy edip durjak. Seňe berletde gözüňiz ýa-ni pul gazanjak bolýan fewda edýär. Hakyky, gerek klient berdi. Tutdam näme tutmalyň bilýär da. Aw, satyjyňa adyny soram bolýar, näme adyň, näme meň adym plany, ýa-da gow tarapdan ýöne gramatny gürleýär. Hakyky nanarjy. Ay bilen näme maňa diýe, bir harydyňyzdan maňa diýe, ugrat diýe 2 korobka diýe. Ugrat diýe men şonu göreýin, halasam ertiýene aljak. Bilen bolýar diýe zakatyny kabul edýär, ýöne diýe kabul edenden soň meň ýanymda diýe bölek pul ýok diýe zdaçyma ugrat diýe. Oňam biziň hasaplaýşymyz boýunça alan harydy 700-800 manat aralykda zdaç ugratmalsam 1800 manat zdaç ugratmaly aýdyş boýunça. Ýankam begenýärde zdaçyny men bilen taýinlady. Dassawçyk çağırdyk, ugratdyk muňa. Dassawçyk ugradym welin ýanky müşteri jaň edýär, klient ýene jaň edýär, ugradym diýip. Bizem hawa diýdik. Nagysap başlady, men näme howlukmaş diýe çaltyrak ugradaýyn. Bolmasa dassawçyk nomerini beriň, özüm gürleşjek diýip. Bizem berdik nomerini dassawçyk. Fırsatım şu scheman var ama 3. tele men köp berilen işleşen de SMM boyunca 3. tele keçiden isleyen käbirler näşep oňarmadylar, köpüne işlediler. Awa bizem soňsun gülküm tutdy. bizem soň bildik. Indi gyzykly ýeri men ýanymda gowlany geçipdir, şo görüňe TikTokda eşitipdir. Meňe birinji gedek şonu gördüm, ýöne eşitemokdum, öňümden çykmady. Ugratdyk, dassawçyk bir 15-20 minutdan jaň edýär. Şu wagtda şol müşteriňiz kim tanaýaňyzmy diýip bizem, ay ýok, täze müşteri, gowa adam zat diýerse. Olar ne şu maşynik bolaýmasyn ne TikTokda da maşynist bar şu wagt çoňalykda diýdi. Näme bol diýsek, maňa diýe cennet bazary sowulup bir ýerden açar alyp geçdiýdi diýe. Onuň näme etdiň diýsek, uje açar alym ne ýa ugradym ne. Biziň habarmy ýok ente. Olar näýle diýýär dassawçy 2 çöwedek jaň edýär da gyssaýa bilýän. Inim çaltyrak gelmen howlukmaç. Bilen bolýar diýip barýakada cennet bazary sowulup ýa şo taýda bir çatrakdan öwürlip dursaň, saňa bir açar gowşura şonu alyp gaýdaý diýär. Diňe şonu diýär ilki. Ýürüýte gurnalan sistemat. Bolan bolýar açara sowul durýaram men bir adam gelýär, ol adam nomerinden beren okmuňa işladmy. Oň özü gelýär ol adam maşina gelýär. Açar berýärdi diýär. Onuň ýanky adam açar berýär bilen jaňlaşýardy. Bardym şo diýär, o da telefon berdi. Ýani biziň dassawçymyz alýar. Inimne şo açar berdim o. Şo ýanky gaýtargy pul bar zaçy 1800. Şonam ne şol adama berýär diýär. Oğlum näme üçin ýa şoňa berdi harytlar men ýanyma getirip berdi. 15-nji tapdyra talygy berdi. Şo tak gelip Bulan bizden sorama bolýar diýdi, ýa pul berýär ol adama. Şo 1800 man. Berip buňa taram ugraya. Dassawçyň sowulmagynyň sebäbi oňa da bir teklip edýär. Sen niýe men howlukmaş diýe toýa gitmeli. Açar alyp geçeniň üçin saňa dassawka pul 20 manat däli, men saňa 100 manat bereýin diýär. Bulan bir şoňa allanýar da bolýar diýip sowulýar, açar berip pul berýärdi. Açar alyp pul berip ugraya. Bize jaň edýär, ugradym, şeýle diýip. Zamandan kelamda şondan soň geldi ýanymda ýa garaşdy gön jaň etdim, eýem 53 ýan kary. 53 bir asar 1800 manat satdy. Aw. Şu schemany ýaman köp edýärler, indi men öz pikirimi aýdasym gelýär. Aslında maşynik diýen adam biologически bil başga söz tapmak sebäbi olar näýilek
maşenik diýen adam üçin aňfa deklenç. Adam Allah pul gazanmagyna kelle sistemada öwrenşen adam, oň üçin zähmet edip pul gazanmak askar bilenýär. Oň üçin birge şahsy askar bilenýär görýär. İşlediýär, meni işlemelmi diýär. Toýst ol Allah pul gazananyna görýär. Oňa adamda nebisem insawam, namsam bolanok, olar öz ýakyn garnaşlaryna malla bilýär. Olan kellesiniň işleýiş sistemi düýbünden başga. Ondan şolar ýalak telekeç oglanlar görýän sen ýaly. 2-3 tane işleýän gyýnan, ýani tebe bular. Bulan işinde zähmet bar. Her nokadyny öldür, esama öldürge diýen. Harit kesip öldürüň düşürýänsiň şu. Görýän hem bir onuň şunça zähmet bar, ýan hyýalak bir näme söz tapjak bilemok. Ibuprofen gelýär. Näme diýjek bilemok. İş edip adamlar alla. Telekeçlere näme maslahat berýän şun ýalak. Men maslahatym şo taýda bize ýalňyşyp özümizde bolan soň göz ýetirdik-de. Uje köp kişi eşidenler ýöne şolar ýalakda inanma. Dastavka diýsem ugratmaly bolýar, elbetde klient ýöne şo gaýtarga izdaçyny beriň ugradyň şolar ýalakda bir ýok sowulmaly ise şonu etmezlik. Men maslahatym. Özümizde bolly. Onda şondan soň biz o adam etdik. Şo ýanky şoň diýen moýkasy bar. Şoňa özümiz habar berdik. Ýörit aýtdyk. Olar günäkär däl, berdi olaryň habarym ýok. Ýöne habaryňyz bolaýsyn, siziň adyňyzdan şeýle hereket edilenler diýip duýdurdyk olara da. Köp adamyň adyndan şolar ýalyk edilip dursaň eşitdik bilen. Men arada bir iki sany oglum bilen gatnaşyp başladym. Ýanyma bir haýyş boýunça gelýär. Şun ýalyk başda adamlar nablüdat edýäň-de. Hawa. Neme daý? Aýdymyk gatdyň, YouTube'dan gatdym. YouTube müziğe açıp berýärmi? Jaň gelýär olanlar. Gatnaşyp başladym, bir zat haýyş etdiler. Menem görýän adam egerde zähmet edip pul gazanjak bolsa, şoň addy şu kömek edesim gelýär. Menem özüm gowy adam duýasym gelýär, on ýalyk bolýar. Indi en gyzyklyary ýankylar meňrik mahamadyň kömegi bilen pul gazanyp başladylar. Belli bir haryny öňütüp, okey, azda kendi men özüme tam neme diýjek bolamok. Pul gazanyp başladylar bolýan. Bir gün besetka we dawa otural boldy. Ujaga salyp oturýar, oglany näme çykçaga çyklap oturýarlar arasy howada. Ýankylar maňa olar bir zada düşünenok. Şu men özüme götürüp gelenok. Ýöne 2008-nji ýyl elime knopsuz telefonlarymda 12 ýaşymda kan men şo döwür 60 kotulyş wady Google'dan Wikipedia girýärdim. Onuň perwy kanallarda puş gawaryat diýip şo wady bilýärmi? Mavroji kim finansiýa piramida näme piramidan görnüşleri, turizm bilen baglanşykly finansiýa piramida, infoçyganlar, şo zatlar şo döwür Google'da girip okuýardym. O zat hakda men düşünjem şo döwürden bäri bar. Bular meni samsyk görýärlermi? Men şonça kömek eden soň şonda bildim. Maşenik diýen adam öňüne ne dostluk, ne eden peýdan hiç tak görnän oken. Maňa bir sistemde prilajenýa men o zatlar bilemogam çykdy diýe, plança pul salýan diýe plança summa. Grupny summa aýtdy. Saňa diýe bir aýdan plança pul gelýär diýe menem diňläp otyryn. Ýara bilen bular sada diýen. Ýankylar agdyn doluryp inandyryp başlady, şonu düşündim. Şonda kellemde şol çok boldy. Bähti integem sadaý diýen, asadalyk bilen gowşokluk diňe ýankylarda bilen ejerliýär. Şunda inanjak oglanlary diňe tä kellem düzelýän şäherden ağlarlaram, soqorlaram, slabost и naivность лечится только предательством и обманом. Başga ýol ýok. Şonu düşündim, maşening adam hiç asanam düzelmeýär. Meni şu finansiýa piramida sokçak bolýar. Ýanjak gazandym diýe sen o piramida sistemi näle işleýär? Birinji adam getirýär, ikinji adam, üçüncü adam getirýär. Şolaň hasabyna ahirýa giçýän puzyr ýarylýar. Ondan hem meksim hiç başynda akylyp, moş bit gazanyp betişýär. Ondan o bilýär mektepde biologiýa geçdik ha. Hem de ekosistemasi bar, bir keçirek obodan mı näme bir adadan mı hem towşanlar aýrýarlar hasylyýär. Olam mörmejekler has towşanlar 20% ýa motor hemmesini ýa. Soňgy zynjyr bulaşýar tebigatyn ekosistemasi bar. Moş maşenikler hem infoçyganlar hem gerekdir diýen sebäp lohlar bar özüňde saňa diýip diýdim-de. Saňa diýip diýdim-de men. Bu ýala görnüş başga, ýöne ýanky öz puluny ertip, epesi pul ertip, hiç ýatan ýerinden pul gelýän. Ynany adamlara diýen. Bu ýala ogluna işläp beren oglun müňsanlar ünsünler, bu ýa skemalar diýem. Maşenik hem görnüşken lohlokum oýun edýänler lohlokum. Mene malajak bollar. Şon ýalak mojut lohlar, maşenikler şu ekosistemaň bir gerekli demekdir diýip pikir edýän. Şu podcastmy men näçe çykdym oglanlar alanmasyn. Ýanky ýalak piramidalara şu gerekli toşna variant diýe. Özüm in gyzykly bilen alajak bolýarlar, alanama gaharlar gelýär. Men sen alajak bolýan diýe. Sen alandan diýe. Şolar ýalak. Men umuman näme maslahat berýän patbiçiklara. Sen özüň bir döwür kontent edýärdiň, soňky döwür azaltdyň. Men azal. Ýadyňyz şeýmasa, maşin bar edip de menem
Senem şu wagt diýipdiň bilýän menem şunu etjek. Täzerekde menem başlajak nesip bolsa. Nesip bolsa. Gowja planlanba, nesip bolsa başlan. Şuwatça dizayn işleri bilen biraz başa gaýrak, interior dizayn edýäs. Umid dizayn toparny. Ondan nesip bolsa kontentlere başlajak. Ýanky diýen zadym şu maslagadym inanmazlykla sebäbi. Ýanymda goglan aýdýa men gördüm näme şo zat TikTokda. Görüpdirim ondan biri goýupdyr, okap çykypdyr emme da komment ýöne. Bilemok most adam ya gözü gapylýar ýa-da öz başyňdan geçmese kendir ananan okda. Başyňdan geçip awdmasaň ýa-da öz pikirlen sistema şoňa bolmasa oňa adamlar tapawdyny. Bu kyn. Awa yalan ýalyk görnýär. Ýöne hakyky eken şol başyňdan geçýär, şolar ýalyk adama inanmalylar. Şoňa azdaçy ugrat diýseler ýa bir ýek sowulmaly diýseler, sebäbi ortada 1800 manat ýöne howa gitdi-de. Ende mahabat. Bir minut saratma. Men bilýän siz mahabat görüňizde gaharyňyz gelip başlaýar. Ýöne şolar ýaly gyzykly temalary düşürmek üçin operatorlar, komanda gerek. Oň üçin sponsor gerek. Şu sponsor barada Moment restoran. İçine girýän şolar ýaly dizayner kelmon garşylaýar bizi. Görüşüňiz ýaly patsançyň kraskal bedre bälik dökülüp gidipdir. Oň üçin kreatiwni aňarda terasasy menülerini täze nahar ýazýarlar, onuň kiçirak stavkadan Moment restorany gelip görüň, täze tagamlar, gowy tagamlar, karoçy men maslahat berýär. Her bir podcastda, interwýuda gelen mihmanlara soraw berýän, "Fiçom syly brat diýer, fiçom syly teň pikiriňçe güýç nämende?" Hakykatda. Hakykatda Sebäbi hakykat aýlanyp dolanıp ýerugiç ýerini tapýar-da, öz ýerini tapýar, ýaşyryp bokup bolany hakykat. Şom kady. özüňizi aýlatmaň. Maşenliklere bugün mihmançylykda fakat atay. Fakat gelen şun köp sağ ol. Sağ olun size de. Sizi kurlaşan bolýan bizi 3 ýyl tanýaňyz. Yo, sizi bir moment tanıym da goşdyydym da ya sana da diýen täze. Tamam, şükürler biraz. Sağ ol sana da. Şükürler, evet, ýaşy, suwy, gök suwy. Ben içip gördüm. Şunu gowar ýany özüm. O erkinem sana gowar. Men bular gowar. Şöyle ýaly. Boldy.